Hormatly dilçiler, bugün siz üçin täze bir video tapap taýýarladyk. Bugünkü temamyz inçelik ýogaýlyk sağlaşygy. İnçelik ýogaýlyk sağlaşygy diýen düzgüniň üstünde durup geçmezden ömürti çekimliler wagtda bir zada dikkatinizi çekmek dileyen çekimliler näme ýagdaýda emele edýär diýen sowal hukman suratda döreýär. Öýkönden gelýän howanyň agyk boşlugyndan täsirçilikli ýagdaýda çykyp gitmegi netijesinde çekimliler sap arasy owadan emele edýär. Geçen video tapamyzda ýogaýyn hemem inçe çekimliler tanamagyň öz bolşy usulyny size hödürledik. Şonda çekimliler emele gelende dilimiz öňe ýa ýokary aşağı hereket edýärdik. Indi ýogaýyn hemem inçe çekimliler aýdylanan dilimiz öňe ýa ýa ýokary aşağı hereket edýärmi? Muny bilmek üçin hukman suratda ýogaýyn we inçe çekimlileri içimizden aýdyp görýän bolýar. Hiç kynçylyk ýok. Mysal üçin başyndan täç götürýän inçe çekimliler aýdyp görýän. Ö, ü, i, e. Bular aýdylanda dilimiz öňe tarap hereket edip aşağı ağın dişlerinde diýilýär. Ýogaýyn çekimliler aýdyp görýän. O, a, y, u. Bular aýdylanda dilimiz ýa tarap hereket edýär. Onda diýmek inçe we ýogaýyn çekimliler aýdylanda dilimiz öňe ýa hereket edýär. Ya başgaça aýtsak, dilimizin öňe ýa hereket boýunça çekimliler inçe we ýogaýyn diýen toparlara bölünýär. Ýadyňyza düşen bolsa, geçen video tapamyzda ýogaýyn bilen inçe çekimliler özlerine bir owa saýladylar, hökümdar berdiler. Häzir olaryň ýagdaýyny, nämeler bilen meşgullanýarka, hallaryndan bir habar alalyk. Sonra video tapamyna dowam ederiz. İnçe we ýogaýyn çekimliler öz owalaryna at goýup, ýurdun hökümdaryny bellidirlerinden soňra özara maslahatlaşyp bir näçe düzgün kabul etipdirler. Olaryň arasynda iki owa üçinem has berk tutulýan, bozulmasy gadagan edilen bir düzgün mamşyn. Olam ýogaýyn çekimlileriňem, inçe çekimlileriňem diňe owasyny naklar bilen toý tutup durmuş gurmagyna ruhsat berilýänmişin. Eger başga owalardan gyýdalyp, gyýd bermek gadaganmışyn. Hatda bu düzgüni möhürläp, hergid unutmaz ýaly çekimlileriň hersiniň öýüne paýlawan beripdirler. Geljekde bular nähil öwrülşü başdan geçirerler, bular nämeler garaşýar bilemzok, ýöne çekimlileriň häzirki ýagdaýy şeýlerek. Hormatly dilçiler, görýän bolsaňyz, inçe hem ýogaýyn çekimliler özlerini bir düzgün kabul etýärler. Olaryň ýogaýynlar bilen ýogaýynlaryň inçeler bilen inçeleriň toý etmegine ruhsat berilýär. Olar ondan ötesi, ondan artyk hiç ýok. Şoň üçin inçelik ýogaýynlyk sağlaşygy diýilende türkmen dilinde eger sada sözüm birinji wagtynda inçe çekimli bar bolsa, beýleki wagtlarynda da inçe çekimli ýazylmaly. Eger sada sözüm birinji wagtynda ýogaýyn çekimli bar bolsa, onda beýleki wagtlarynda da ýogaýyn çekimli ýazylmaly. Mysal üçin, ýumuk diýen sözler birinji wagtynda uba, beýleki wagtynda da a. Uda, ada, ikisem ýogaýyn çekimli. Erk diýende birinji wagtynda eva, ikinji wagtynda iwa. Eda, ida, inçe çekimli. Deňir diýende birinji wagtynda eva, ikinji wagtynda iwa. Deňir sözünde eda, ida, inçe çekimli. Umman diýende birinji wagtynda uwa, ikinji wagtynda awa. İkisem ýogaýyn çekimli. Hyýal diýende birinji wagtynda iwa, ikinji wagtynda awa. İkisem ýogaýyn çekimli. Hurma diýende birinji wagtynda u, ikinji wagtynda a. İkisem ýogaýyn çekimli. Argulda da ýaşanýar ýaly. A bilen u. İkisem ýogaýyn çekimli. Görüşmek ýaly hormatly dilçiler, türkmen dilindäki inçelik ýogaýynlyk sağlaşygy diýilen düzgün iň ansat düzgünleriň biri. Men üçin şundan ansat, şundan ýeňil düzgün ýok. Ýöne näme üçin
İnçelik yoğunluk sağlaşığı nämedik sual berilende gözümüz tegeleyäsde duruberýäs. Belki adamdan çekinýäs, ya başgalar ýardymda düşýär bilema, ýöne esasy mesele adamda. Bir zady öwrenmek isleýänsoň, hökman suratda adama seretmeli. Adama ýa inçelik yoğunluk sağlaşığı. Onda diýmek, inçele bilen inçele sağlaşmaly, yoğunluk bilen yoğunluk sağlaşmaly. İnçelik yoğunluk sağlaşmagyna başgaça palatal singarmonizm diýilýär. Palatal sözi latin sözü bolup kentlik diýen manyny anlatýar. Singarmonizm sözi grek sözü bolup sağlaşyk diýen manyny anlatýar. İnçelik yoğunluk sağlaşmagyna kentlik sözüniň näme baglanşygy bar diýen sowal bize çykýar elbetde. Çykmanadyr onu. Ýöne o belli bir sebebi bar. Mysal üçin çekimliler aýdylanda aşağı eňelmi, aşağı kentliwmi has iş jemgyýatynda bolýar. Çekimsizler aýdylanda o hiç şeýlerden beýleder. Aýdyp görelim. A, O, E, I, I ne bölünden aşağı eňelmi sarpýar, aşağı düşýär. Şoň üçin aşağı kentliwmi iş jemgyýatynda hereketde bolýar. Ýöne çekimsizler aýdylanda ma, ba, da, ýa-da ç, p, h bular aýdylanda hiç şeýle aşağı eňelmi, aşağı kentliwmi hereket etmeýär diýen. Şoň üçin palatal singarmonizmda kentlik sözi şondan gelip çykýar. Umuman inçelik yoğunluk sağlaşyklary size düşündirmek isleýän, ödürlemek isleýän usullar şulardan ibaret. Ýöne dilçiler egerde sizin hem bize soramaz bolsa ýa bu ugurda ýürüti teklipleňiz, usullary bolsa, terleri bolsa biz bilen türkmen dili bilen gyzyklanýanlar bilen paýlaşsaňyz hoşal bolar. Çünki sizin pikirleriňiz, düşünjeleňiz, garaşlaryňyz biz üçin gyzykly. Ondan hem indiki video tapaklarymyzda görüşýänçä hoş